Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Anurban. Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Etirek, Ozalky Gyzyl Etirek etrawynyň ýaşaýjylary Tewitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerler basan sil suwlar derarly 20 martdan bäri gabawdy. Ýurdun başga ýerlerinden üzüňölükde diýen ýaly türler diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Etirek etrawy Eýran bilen Türkmenistanyň serhedine ýerleşýär we Eýrandan uzalýan Etirek derýasy iki ýurdun arasyndaky araçak bolup durýar. Adatça suw pes bolýan Etiregiň joşmagyny odaly Eýrana ýagan ýagynlar, ikinji tarapdan Sumbor jülgesine ýagan ýagyşlar we garlaryň eremegi sebäp boldy diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. Etirek derýasy bilen Sumbor derýasy Etirek etrawynyň günnägorny çat diýilýän ýerde birikýär. Adatça bu ýerde suw pes bolýar. Derýa joşkunyň ilkinji alamatlary fevralda gelen silden belli boldy. Sebäbi şol wagt uzaýynlygy 100 kilometr çenli uzaýan Sumbor jülgesine düşen galyn gar eredi we etrawyň köp ýerini şol sany Etirek şäherini suw bastı diýip 45 ýaşly Etirekli ýaşaýjy gurrun berdi. Sil suwlary Etirek şäheriniň täze we köne böleginiň, ýagny Etirek bilen Bayat Hazynyň arasyndaky maşin we piýada gatnawyny kesdi. Mundan başga Etirekden çykyp Esengul tarapy gitmek mümkinçiligi hem juda çäklenli. Esengul bilen Etiregiň arasyndaky 90 kilometrlik ýoluň ortalaryna ýerleşýän köne köpre ziýan ýetdi. Ondan ýük maşinler geçip bilenok. Yeňil maşinler hem ýolagçylaryny düşürüp Hudaý Allah'yn çagyryp zordan geçýär diýip ýaşaýjylar gurrun berýär. Mundan başga Esenguldan Newitdaga barýan 200 kilometr çemet ýoluň hem bir topar ýer zaýalandy. Newitdagdan Gumdaga baryp bolýar. Ýöne ol ýerden Esengula tarap ýola düşmek howply bolmagyna galýar. Ýazdaky mektep gany ýokuluny Gumdaga, Newitdaga, beýleki ýerlere gezmäge ýa iş bilen giden adamlar. Olaryň arasynda mollumlar, kesel anyklaýyş merkezine gelen näsaglar hem bar. Ýyllaryny öwrülip bilen oklar diýip ýaşaýjylar aýdýar. Etirek, Gyzyl Etirek etrawyny Serdar ýagny Gyllarbat şäher tarapyndan hem barylýan ýol bar. Bu ýoluň uzaýynlygy 230 kilometr bolup, ol dağ üstünden we dağ jülgelerinden geçýär. Bu ýol geçen asyryň 60-njy ýyllarynda gurulan ýol bolup, ondan dünýäniň düzü wagty hem gatnamak aňsat däldi. Bu ýoluň uruny bir näçe köprü bar. Mysal üçin Tersakan bilen ýerde Sumbor derýasynyň üstünden geçýän köprü doly ýumrully. Ondan ne maşin ne de piýada geçip bilýär diýip habarçy bilen gurulşan ýaşaýjylar aýtdy. Bu ýagdaý Etirek etrawynyň şeýle de Esengul etrawynyň bir hepde bäri gabawdy. Ýurdun beýleki ýerlerinden üzüňölükde galmagyna alyp geldi. Bir obadan beýleki oba ýasa baryp bilmedik wagtlarymyz hem boldy diýip adamlar gurrun berýärler. Mundan Azatlyk radiosu Balkan vilayatynyň Bereket, Galanjyk etrawyna gelen silin eden zaýatçylyklar hakynda maglumat beripdi. Bu sebäpde ýokardan gelen komissiýa özlerini owalar basan sil suwlaryny, läwik palçygy aýyrmaga ne tehnikanyň, ne güýjüň bardygyny aýtdylar. Şol wagtda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Eýranyň silden ejir çeken halkyna duýgudaşlyk bildirdi. Emma bu edaranyň Azatlyk bilen gurulşan wekili ýerli ilatyň silden ejir çekmänligini aýtdy. Türkmen mediýasy ýurtdaky tebii hadisalar, şol sany suw joşkunlary we sil gelmeleri hakynda maglumat bermeýär.